Salam aleyküm adım. Gel geldim. He? Oldu oldu. Yakına koyalım Ali bu. galdy gele. bilen ömür boýy sapasyny ýadydy. Gel halypa gel. Destan edenmi? Adamlar aýdyp bereýinmi destan? Hany Yusuf Ahmetler aýtdy diýip buýurdylar, aýdyp bereýinmi? Haý ýagşy habary kimden eşideli habary Harazmin Ürgenç ýurduň soltany Ýusup Ahmet begden. Ýusup beg Ahmet beg ýurda han bolandan soň jümli jahana ady owazasy mälim bolup, Mehel diýen bir ýurt bardy munuň patyşasyna Gözel şa diýerdi. Gözel şa duýdansyz bularyň üstüne goşun döküp, ellerini arkasyna baglap alyp gaýdan ekeni. Şol gelişlerinde Aşyrbeg serdar diýen 40 ýigidiň baştutany bularyň yzyndan ýetip, Ýusup Ahmet begi ýezitleri golundan almakçy bolup, yzyndan ýetip uruş eden wagtynda, Aşyrbeg serdar birnäçe gün uruş edenden soň munuň ýigitleriniň birnäçesi ýezitler golunda şehit boldy. Emma Aşyrbeg serdar uruş eden wagtynda ýezitler Ýusup beg Ahmet begi dagyň üstünde arça diýen agaja baglap 14 sany ýasawula tabşyran eken. 14 sany ýasawul Aşyrbegiň ýigitleri bilen özüne görkezip, Şol agaja daňyp urup horlap dur. Emma ary daşam bolsa Ýusup beg Aşyrbeg serdaryň gyryp taşlan ýigitlerini görüp çendar wagt hoş boldy. Şo taýda Aşyrbeg serdaryň janynyň saglygyny Allatagaladan diläp, Men bilmedim niçik boldy halyňy aýlanaýyn atyň bilen özüňden. Hudaýym saklasyn seniň janyňy aýlanaýyn atyň bilen özüňden diýip bir gazal aýdar görmek. Bol gazalyny aýdandan soň agasynyň aýdan sözleri Aşyrbeg serdaryň gulagyna zaňlap gelip dur. Emma Aşyrbeg serdar agyr ýaraly adam. Gözüni bir açsa ýigitleri örtenip hapa bolup duran eken. Meni bir ýerimden dikläň diýip yşarat etdi. Aşyrbeg serdary her haýsy bir goltugyna girip, ör boýuna galdyrdy. Aşyrbeg serdar seredip görse Ýusup Ahmet agasyny 14 sany ýasawul orta alyp horlap dur. Bu Aşyrbegiň derdiniň üstüne dert boldy. Ondan soň Aşyrbeg serdar şu duran ýerinde Allah Tagaladan medet diläp, güýç-kuwwat diläp, Eý, Ýaradan Allah Tagala! Maňa şu günlüginde güýç-kuwwat ber ýa-da menden şu amanady çakganrak al diýip bäş kelime söz ber görme hal. Bol gazandy aýdandan soň yhlas bilen aglasaň sokur gözden ýaş çykar diýenleri. Yhlas bilen edilen nalys Allatagalaň dergaýynda kabul boldy. Şeýle Huda gaýypdan gelip Aşyrbeg serdaryň arkasynda bir şapbat urdy. Aşyrbeg serdar gymyldap görse ýaralan jaýynda azar ýok. Külli ýarasyndan halas bolupdyr. Beren güýjüňe, beren kuwwatyňa şükür diýip, ner kimin agzyndan köpük saçyp, Ýusup aga sere gözläp, Haw, Ýusup aga! Sen bizden gaýgy etmegil. Aşyrbeg serdaryň dili Ürgenje gaýtmaz. Şo gara kelle seniň ýoluňda gurbandyr diýip bir gazal aýdar görmek halyna. Serdar bu gazaly aýdyp gaýtabaşdan uruş şaýyn tutup urşa girdi. Ýusup Ahmet begi 14 sany ýasawul orta alyp horlap durandan soň Ýusup beg bu taýaga çydap bilmän, duran ýerinde, Eý, Allatagala, bu belalary bir dep etgeý sen diýip gaýtabaşdan bäş keleme söz aýdyp görmek galmady. Bol gazandy aýdandan soň, Aşyrbeg serdara Ýusup beg aýtdy, Gel indi ýigitleri mundan artyk horlamaýyn. Bular yzyna gaýtsynlar. Aşyrbeg serdar ölmese ýurda eýe bolar-da. Belki biziň şo ýaly toparygymyz çekendir, bizem bagtymdakyny görmeli bolarys-da. Galan ýigitlerini gözläp, hany indi gaýdyň. Ata-ene, dogan-garyndaşlar bizi sorasa, Ýusup beg Ahmet begden aýryldyk, ara çölde ölsüni bolup gaýtdyk diýip aýdaýyň diýip, ýigitlerine jogap berip, bir gazal aýdar gör bakalym nädýär. geldi. Ol gazaly aýdymdan soň Aşyrbeg serdar ýigitleri bilen yzyna garşy gaýtdy. Ýusup beg Ahmet begi ýigitler agaçdan çözüp, gollaryna gol salyp, bular hem at öňüne salyp, bular hem ýola rowana boluberdiler. Aşyrbeg serdar basga bolup gaýdandan soň Ýusup beg Ahmet begi köp azarlar, köp azarlar berip ýörerdi. Ho, Ýusup Ahmet halyňyz niçik, baý siziňem batyr uruşganyňyz ýigitleriňiz bar eken. Baý biziň elimizden boşadyp aljakdy aldy gerek. Köp azarlar berip ýörerdi. Şol wagtynda Ahmet beg ýol uzak, daglaryň daşlary aýaklary gabaryp dyrnaklary döküldi. Has ejizläp, adym atmaga deramaty galman, Ýusup agasyna ýapylan, Haý, Ýusup aga! Şu zalymlar biri bir meýdan atynyň adyna alynda boljakdygymy meni. Meniň-ä adym atmaga deramatym galmady diýip, Ýusup aga sögüzläp söýdi. Ýusup aga habar alyn halymdan elim bagly durum bilen öldüm men. Dad edeýin kyýamatyň dadyndan golum bagly durum bilen öldüm men diýip bir gazal aýdyr gör bakalym. Ondan soň Ýusup begiň derdi hem ondan beterdi. Haýsam bolsa dogan dogana gyýmady. Ýusup beg ýezitlere ýalbarmaly boldy. Eý, birehim zalymlar! Şol atasynyň ýeke perzendi, atasynyň şondan başga göz guwanjy bolmaz, özi hem ýaş oglan. Näme görkezjek görgüleriňiz bolsa maňa beriň, men çekeýin, emma şu oglan gaty horlandy, biriň bir meýdan atynyň adyny alyň şunuň. Baý-bo, gaýtam bular kime aýdasyňam, kime diýesiňem diýmedi. Bulary rehimsizlik bilen şarpyldyp urmaga başlady. Şol wagtynda Ahmet bege Alla tarapyndan birneme güýç-kuwwat gelen ýaly bolup, adalary bilen kemän ýaly boldy. Ondan soň Ýusup agasyna gözläp, Haý, Ýusup aga, ýaňy şu ýezitlere biderejik ýalbardyň-ow diýdi. Indi ölseg-ä ölüp gideli, ölenimiz duýup galsyn, namart bolmaly, ýalbarmaly. Agasyny gözläp, gaýdyp ýalbarmasaň diýip, köp söwdalar geler merdiň başyna, ýalbarma kafyra Ýusup soltanym. Yrza bolar Alla salan işine, ýalbarma kafyra Ýusup soltanym diýip, bir Ahmet beg bir gazal aýdyp, gör bakan. aýdandan soň ýezitler bulary rehimsizlik bilen urmaga başlady. Oho, bulary ulusyndan kiçiniň boýny ýok eken bularyň. Gör agasyna ýalbarma diýip barýar. Bulary basymrak Gözel şanyň ýanyna eltedik, bularyň gözlerini Gözel şanyň özi aýsyn. Gahar gazap bilen turup başladylar. Şol baryşlaryna iň ahyrky dagyň üstüne çykdylar. Ol dagyň adyny Peşe dagy diýerdi. Bu daglaryň üstüne çykdy, şol wagtynda Ýusup beg aýt özi oýlanyp, Wah, bir wagtlar Bozalan han daýymyz gelip Mürze Mehmet guly öldür diýende öldürmänim, men-menlik etdim. Ine, men şoň üçin daýysynyň beren nesihatlaram ýadyna gelip, daňy gulduran dagyny gözläp, Ýusup beg gaýta başlan bir gazal aýdar gör bakalym nädýär. Ol gazaly aýdandan soň ýezitler Gözel şaga söýünji goýberdi. Hany Gözel şagym näme hyzmat bererka? Bir atly öňünden at goýup ötägitdi, Gözel şanyň ýanyna bardy. Gözel şaýym! Laty-minat miýesser etdi Ýusup beg, Ahmet beg diýeni. Haral men Ürgenç suwunyň soltany iki sany ýaş oglan eken baglap getirdik näçeden diýdi. Baglap getiren bolsaňyz Ereýistana hor adam öldürilen meýdana eltip diýdi ikisinem öldür daňsyrdaş jezasyny öldüriň diýdi. Emma şäheriň ýedi ýaşardan 70 ýaşary goltuk keselen daşdan dolduryp Ereýistana ýöriş etdiler. Baryp Ýusup beg Ahmet begiň guşaklygyndan aşagyny depeläp gömdüler. Eýläk-beýläk seretmäge ygtyýar bermezdi, şol wagtynda Ahmet beg aýagynyň astyna seretse adamzadyň kelle gapyrga söýegine aýak basmaga ýer ýok. Usuljak bilen Ýusup agasyny dürtdi. Ýusup beg bu ýagdaýy görüp gözünden boýur-boýur ýaş döküp, Eý, Allatagala, bizem şu söýekleri goşup bolsa getirmeli. Biz saňa ýaş başymyzdan beýdip jezalanyp öler ýaly biz saňa näme günä etdik? Öz atlara sezewar eden özüň çäre tapjagam özüň. Ilaýa çäre tapgaýsan diýip, Hudaýa aglap, hemmäni ýaradan Kadyr Hudaýym Ahmet bilen ikimize näme boldy? Şu beladan özüň sakla Hudaýym Ahmet bilen ikimize näme boldy diýip bir gazal aýdan ýolbaşçy. bolandan soň, yhlas bilen aglasaň sokur gözden ýaş çykar diýenler yhlas bilen edilen nalyş Allah Tagalanyň dergahynda kabul boldy. Allah Tagala özüniň janalgyç Ezraýyly perişdesini ýanyna çagyryp höküm etdi. Bar göz açyp ýuma salmazy galmazdan ikisiniň ortasynda taýýar bolgun diýdi. Her kim şolara goluny siltede janyny gabyl etdi. Allah Tagalanyň permany bilen Ezraýyl perişde bilen ortasynda gelip durdy. Ýezitler bir çetden daş ýagdyryp başlady emma näçe daş ýagdyrsalaram bularyň ýer ýanyndan barmady. Gaýtam gabat garşysyndaky baryp ýykyldy, onuňky oňa, onuňky oňa biri-birine degip ölüm meýdanyndan baslyk-baslyk kaklyşdyk aly boldy. Ýusup beg, Ahmet beg şeýdip ölümden halas boldy. Bular maksadyna ýetdi, ýagşy etsin myrady, ýaman galsyn uýada olar galyp näme boldy. Hemmäniň maksat-myrady ýeten, hemmäňiziň öýlerinde şular ýaly goşadan gelinler şeýle toýlar köp bolup Benim Beymurat Ali'ye selamlaşmalarını başladı. Düýnden bäri sol gözüm çekilýän boldy.